Ýaşuly men Baba Röwşen, Muhammet Hanafiýa, Ýüzüp Züleýha, Öwez getiren diýen dessanlary aýdyp ýörün. Toýda doktor bilmediň soň. Başyndan aýdyp soňuna. Bolsa-da bolsun uzak. Bismillahirrahmanirrahim. Rowaýatçylar rowaýat kylypdyr. Gadymy eýýamlarda Ybraýym pygamberiň ogluna Yshak pygamber diýerdiler. Yshak pygamberiň ogluna Ýakup pygamber diýerdi. Ýakup pygamberiň iki sany aýaly bardy. Bir aýalynyň adyna Rahyla diýerdi. Ýene-de başdaş aýaly bardy, başdaş aýalyndan on sany perzent, ogul perzent dünýä indi. Rahyla diýen ikinji aýalyndan üç sany perzent dünýä indi, iki sany oglan, bir sany gyz. Iki oglanyň biriniň adyna Ýusup dakdylar. Emma Rahyla diýen Ýakup pygamberiň ikinji aýaly çaga üstünden üç çagany dünýä inderip, dünýäden gaýtdy. Ýusup diýen ogluny Allatagala dünýä getirende, halk edende, tamamy ýer ýüzüne paýlanjak owadanlygy on bölege bölüp, bir bölegini tamamy halka bagş edip, galan dokuz bölegini Ýusubyň bir özüne berenmiş. Al munuň owadanlygyny gözüň bilen görmeseň, aýdyp düşündirer ýaly däl, şeýle bir owadan ajaýyp oglan boldy. Emma Ýakup pygamberiň gapysynda bir hyzmatkär guly bardy. Munuň adyna Mobeşşir diýerdi. Mobeşşir diýen guluň aýalyndanam Ýusup bilen bir aý bir günde bir ogul perzent dünýä indi. Munuň adyna dädesiniň adyna utgaşyk bolsun diýip Beşir diýip at goýdy. Häki Ýusupjan pygamberiň ogly owadan şeýle bir Sahypkyran oglan, Mobeşşir diýen guluň ogly garaýagyz, owadan däl, emma daýawja, togalak. Ikisi gujaklaşyp bile oýnardy. Günlerde bir güni, häki Mobeşşiriň ogly Beşir Ýusup jany gerdenine mindirip, ýere pylça urup ýör, güýji daýawrak gelip dur. Emma çaga aglaýa, ikisi uruşýa, yzyndan ýene ýaraşýa, şeýdip ýör, Ýakup pygamber seredip durdy, öz ogluna bolan mähri zyýada boldy. Adam paýrynä kimde-kim bolsa ýalňyşýamyşyn. Ýaňylmaz, ýazmaz bir Allatagalanyň özi bolýamyş. Al Ýakup pygamber içinden oýlandy, Gel şu guluň ogly meniň oglumy horlap ber, şuny satyp goýberibereýin-le diýip. Müsürden gelýän bir kerwene, häki gapysyndaky oýnap ýörenje Mobeşiriň Beşir diýen ogluny sekiz teňňä satyp goýberiberdi. Häki Mobeşir diýen adam näme erkek adam gözýaşyny içine salyp, takdyra ten berip oturyberdi. Guly bolsa alynýar ekenem, satylýar ekenem şo zamanlarda. Emma ene göwni näzik bolýar. Şol kerweniň yzyndan ylgap, Waý, meniň perzendimi beriň, meniň balamy taşlap gidiň diýip, düýeli kerweniň yzyndan ýüwrüberdi. Kerwen halky näme, gerekli daşy eline düşenden soň muny taşlap gitjekmi, kerweni tijäp sürmäge aýlanyşdylar. Enäniň ysgyn-mydary gaçyp, Kengan ýurdy gumlukdy, gumuň ortarasynda huşy başyndan gidip ýykylyp galdy. Bir zamandan huşuna geldi. Daş-töweregine garady, görse oglam ýok, perzendem ýok, kerwenem ýok. Şol wagty häki ene asmana seredip öz hakylynyň ýetip ýatdygyndan iki elini galdyryp dileg etdi, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Allah! Menem seniň bendäň, Ýakubam seniň bendäň. Ýakup seniň pygamberiň, resulyň bolýar. Men onuň gapysynda hyzmatkär guly bolýan. Hudaýjan, indi seniň adalatyň ras bolsa, Ýakup seniň pygamberiň, meni güýji-zorluk edip, perzendimi satdy. Şu adalat niçik bolýar diýip, elini galdyryp gygyryberdi. Şol wagt Allatagalaň gudraty bilen bir owaz eşidildi. Bu owazy şol zenan Beşiriň enesi eşitdi diýe galan yz-çyz hiç kim eşitmedi. Owaz şeýle diýdi, Eý, Beşiriň enesi! Allanyň bendesi! Sen Allatagalanyň adalatyna nägüman bolma. Allatagalaň adalaty hemme bendelerine deňdir. Ýakup meniň pygamberim. Al munuň Ýusup diýen oglam meniň iň söýüp ýaradan bendäm. Iň söýgüli bendelerimiň biri. Ýöne men, Ýakup seniň Beşir diýen ogluňy satyp goýberen bolsa, ynha meniň adalatymy görseň. Menem Ýakuby Ýusup diýen oglundan jyda edýän. Ondan soňra sen Beşir diýen ogluny gujagyňa gysynçaň, Ýakubam Ýusup diýen ogluny gujagyna gysmaýar diýip bir owaz geldi. Häki ene owazy eşitdi, öýüne geldi. Görse äri otyr, ärine aýtdy, Men ýap-ýaňyja gumuň içinde Hudaý bilen gepleşdim diýdi. Häki enäniň äri Mobeşşir içinden oýlanyp perzendinden jyda düşen ene akylyndan azaşdy-ow. Heý bende-de bir Hudaý bilen gepleşýemi? Bu gepi menden başga hiç kimiň ýanynda aýtma diýip mäkäm tabşyrdy. Emma enäniň eşiden owazy rastdy. Şol owazy ýüreginde saklap, öz perzendini ýatlap, takdyra ten berip ene-de geziberdi. Al Ýakup pygamber şol çagajygy näme enesiz galandan soň, Ýusubam şeýle owadan oglan, muny beýleki çagalaryndanam eziz görüp, öz ýanyna, gujagyna, bagryna basyp ýatardy. Başdaş aýaly on sany perzendiň, on oglanyň enesi bir-de ýanynda ýatardy. Üç bolup ýatardy. Beşiri satan gününiň ertesi güni Ýusup gije ýarym wagty syçrap ýerinden turdy. Ýakup pygamberem böküp turdy, görse Ýusup jan haşlap demini alyp otyr. Gan-gara der basypdyr, bir zatdan gorkupdyr. Aý, oglum, nämeden gorkduň diýip sorady Ýakup pygamber. Ýusup aýtdy, Däde, men bir diş gördüm, şondan gorkdum. Häý, oglum, dişlerem bir adam gorkarmy, aýt dişiňi men ýörüp bereýin diýip, gijäniň ýarymynda ogluny gujagyna alyp habar sorady. Ýusup jan atasyna habar berip, Atam men bir waka gördüm, ýitirdim akyl heýrany. Bu syrga düşmedim turdum, nedir bu derdiň dermany? Ýakup pygamber jogap berdi, Oglum, bu dünýe panydyr, diýgil, oglum, beýan bolsun. Bu bir syrry pynhanyňdyr, aýtgyl, oglum, aýan bolsun diýip, ataly-ogul garşylyklaşyp, bäş kelem söz aýdar boldy. Heý, al, atam, men bir waka gördüm, Atam, men bir waka gördüm, Ýitirdim akyl heýrany, Ah, ýitirdim akyl haýrany. Howsala düşmedim, turdum, Nedir bu derdiň dermany, Eý, nedir bu derdiň dermany? Heýt, heýt, nedir bu derdiň dermany? Oglum bu dünýe panydyr, oglum bu dünýe panydyr, diýgil oglum beýan bolsun, diýgil oglum beýan bolsun, bu bir syrry pynhanyňdyr, aýtgyl oglum aýan bolsun, eý diýgil oglum beýan bolsun, heýt, heýt diýgil oglum beýan bolsun. Heý al asmandan geldi bir tagt, asmandan geldi bir tagt, gelip alnymda durdular, ah gelip alnymda durdular, maňa min diýdiler şol wagt ýene bir köşgi eýwany, ýene bir köşgi eýwany, heýt heýt ýene bir köşgi eýwany. Soltany çaýy tagtydyr, soltany çaýy tagtydyr, miýesser bolsa bagtydyr, miýesser bolsa bagtydyr, saňa döwletli wagtydyr, oglum şahy jahan bolsun, eý, oglum şahy jahan bolsun, heýt, heýt, oglum şahy jahan bolsun. Heý, aman Ýusup diýer, ah-zar erdim, Ýusup diýer, ah-zar erdim, Diýşimde bikarar erdim, Ah, diýşimde bikarar erdim, Saňa men gül-güzar erdim, Salmasyn indi hijrany, Eý, salmawer indi hijrany, Heýt, heýt, salmawer indi hijrany. Diýdi Ýakup nebi dildar, Diýdi Ýakup nebi dildar, Adama aýtmawer zynhar, Kişige aýtmawer zynhar. O Hudadyr barçaga gamhor, Diýgil oglum beýan bolsun, Eý, aýtgyl oglum beýan bolsun, Heýt, heýt diýgil oglum aýan bolsun. Aleý, hä, hä, ü, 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 eý, ü, ü, eý, ü, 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 e, hü, hü, ü, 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 eý, ü, ü, hä. Aý berekella. Aý berekella bagşy. Al ataly ogul bu sözi tamam etdi. Ýakup pygamber aýtdy, Eý, oglum, diliň bilenem bir aýdyp ber, näme düýş gördüň? Gorkunçly ýeri ýok ekeni muň. Onda Ýusup jan aýtdy, Däde meň gören düýşüm, gorkan zadymy aýdaýyn. Ras süýji uklap ýatyrdym, asmandan altyn çaýylan bir tagt gelip ýere gondy diýdi. Emma ondan-a gorkamak. Ýöne men tagtyň üstüne min diýdiler, minip oturdym, şol wagty asmandan Aý, ýene-de on sany ýyldyz yzyna düşüp geldi, hemmesi ýere düşüp, maňa sežde edip durdy, şo ýerinden birazrak gorkdum diýdi oglan. Ýedi ýaşynda eken şo wagt. Ýakup pygamber aýtdy, Oglum, sen bu zatdan gorkma. Seniň düýşüň gorkunçly düýş däl, gowy düýş görüpsiň diýip ýorup berdi. Alwa asmandan altyn çaýylan tagt geldi diýeniň-ä patyşalyk tagty bolýar, her haçanam bolsaň bir ýurda patyşa bolýaň oglum. Al on sany ýyldyz bilen bir sany aý diýeniň. On sany oglan doganyň bar, bir sany gyz doganyň bar. Şularyň hemmesi saňa sežde edip durýar. Sen şony görüpsiň. Munuň gorkunçly zady ýok. Emma dost bar ýerde duşmanam bar diýdi Ýakup pygamber. Oglum bu gürrüňi hiç kime aýtma. Öz içiňde pynhan sakla diýip ýene gujagyna aldy Ýusup jan myrlap uklap galyberdi. Al emma näme-de bolsa başdaş aýaly ýanynda ýatyr bu habarlary eşdip ýatyr. Içinden oýlandy, Adamçylyk meniň gündeşimden bolan oglan Ýusup ýurda patyşa boldy. Meniň oglanlaryma-da birden abraýly mertebe, wezipe bermese, bularam muň hyzmatynda bolsa. Al gel şu öz oglanlaryma şuny bir aýdaýyn öňünden çäresini tapyp goýsun diýen pikire münüp daňdana çen uklamady. Daňdan bilen oglanlarynyň ýanyna bardy, oglanlary turyp oturanmyşyn. Enesine salam berdi, enesi aleý galdy. Haý oglanlarym ördüňizmi sag-aman howwa. Al men bir habar getirdim, näme habar getirdiň? Agşam siziň öweý ejeňizden bolan Ýusup bir düýş gördi. Atasy Ýakup, ataňyz Ýakup pygamberem ýorup berdi. Ataňyzyň aýdan gepi biderek gitmeýär. Al iniňiz ölmese bir ýurda patyşa bolýarmyş, haýsy ýurdadygy belli däl. Şu ýurda bolmagy mümkin, ýene bir ýurda bolmagy mümkin. Siziňem hemmäňiz şonuň gapysynda gul bolýarmyşyňyz, sežde edip durýarmyşyňyz diýdi. Oglanlar aýtdy, Eje sen aýdaýaň. Al biziň inimiz öweý ejemizden bolsa-da, senden bolandanam gowy görýäs, ýagşyrak görýäs. Inimiz patyşa bolsa nä armanymyz bar? Biz gapysynda gul bolsagam razy. Al, hiç göwnüne kireň almady. Emma ejesi özüňiz biliň diýip yzyna gaýtdy. Şol wagt habary kimden al, külli adamzadyň duşmany barmyşyn, hakyky adyna Iblis aleýhillagna diýemişin, şeýtan diýip at alan. Şol şeýtan iki adam uruşjak bolsa, sähel melallaşjak bolsa, biri-biri bilen uruşdyrsa, bir adamyny dinden çykarsa, al bir obany ilaty pozsa munuň başga armany ýokmuş dünýäde. Al şeýtan içinden oýlandy Allajanym Ýakup pygamberiň oglanlarynyňa bir tow salmaga şu wagt maý geldow. Bir adam sypatyna girip, aksakgal adam sypatyna girip, on sany oglanyň arasyna düşdi. Oglanlaryň hemmesi şeýtanlygyny näbilsin, salam berdi, şeýtan aleý galdy. Ynha, şeýtanyň şerine girenmiş palan diýeni bolyp duruberdi. Bulaň hem gözüne göründi, hem kalbyna siňdi. Aý, oglanlar, ak süýt beren ejeňiziň gürrüňine ynanmadyňyz. Ýüsüp diýen iniňiz ýurda patyşa bolsa, siziň hemmäňizi gümleýär. Sizi heläk edýär. Al siz, häli giç bolmaka, Ýusup diýen iniňizi guma çykaryň. Goýny, düýäni görkezjek diýip dädeňize aýdyň. Ondan soň guma äkidip ýoklaň, şonda dynýasyňyz, bolmasa başyňyzda kän-kän äpetler bar diýip meýdana çykdy. Häki oglanlar näme şeýtanyň şerine girenden bihabar. Al bi ýaşuly kim, ha ýaşuly kim yzyndan ýüwür, Hydyr ata bolamasyn, ha ýagşyzada bolamasyn diýip ýüwürdi, şeýtan näme gözden gaýyp boldy. Oglanlar şeýtanlygyndan bihabar. Şu adamyň aýdany dogrudyr, Ýusuby ýoklamasak bolmaýar diýen karara girip, şeýtanyň şerine girip oturyberdi. Gözleri gyzardy, ýüreginden nury-iman gitdi. Syryny bildirmän Ýakup pygamberiň ýanyna gelip tegelenip oturyberdi azam bilen. Haý, oglanlarym, näme boldy, näme habar? Al ata, biz ýumuşly geldik. Ýusup diýen inimiz şol gujagyňda saklap otyrsyň muny gyz ýaly edip. Al muny bize berip goýberseň, guma çykarsak, çöli görse, goýnumyzy, düýämizi görse, Bize bir erkekçilik öwrensin ahyr däde diýip, hemmesi on sany agasy sorap otyr. Ýakup pygamber aýtdy, Oglanlarym, häli howlugmaň, Ýusup häli ýaňy on iki ýaşady, on üçüne-de gidenak. Al, häli bir ýaş, muny öz bagryma basyp saklamasam bolmaýar. Iň söýgüli perzendim, siziňem söýgüli iniňiz bolýar bi. Ýaşlyk edýär guma çöle çykmakdan. Onda Ýusup jan zar-zar aglaberdi, Eý, ata, maňa rugsat ber. Menem erkekçilik öwrenjek, gyz ýaly bolup otyrsyň diýip aýdýar agalarym diýip, gyz ýaly bolup otyrsyň diýen gürrüňi agyr degdi oglana. Al, özüniň iň söýgüli perzendi näme aglap ýalbaryp otyrynsoň, Ýakup pygamber oýlandy, Alla janym, bu oglumy goýberibereýin. Barçany ýaradan Allatagala, goraýjak Alla, öýde bolsa-da gorajak Alla, gumda bolsa-da gorajak diýip, Ybraýym pygamberden galan bir köýnek barmyşyn, muny çykaryp geýdirdi. Ysmaýyl pygamberden galan kemer barmyş, muny biline baglady. Ata-babalarynyň her haýsyndan bir nyşana galan eken, muny Ýusup jana dakyşdyryp, Şeýle bir bezeşdirdi, görenem armanly, görmedigem armanly, on dördi gijäň aýy ýaly bolup duruberdi. Bir düýäni bezäp Ýusup jan üstüne mindirdi. On sany agasy yzyna düşüp, hemmesi daşyna ülker ýaly aýlanyp, dädesi bilen hoşlaşyp gidiberdi. Ýakup pygamber yzyndan garady, oýlandy, Alla janlarym, on sany oglum daşynda, al, nämäni gaýgy edýäň diýsene diýip, gapysynyň agzynda bir agaç barmyşyn, garrap galan daragyt. Şol agaç daragta arkasyny berip oturdy. Şol wagt Allatagalaň gudraty bilen agaçdan bir owaz çykdy, Eý, Ýakup, 40 diýip. Ýakup pygamber tisginip, bir ýanyna seretdi, görse, adam gara ýok. Allanyň resuly bolansoň, keramatly adam, bildi, bu owaz agaçdan çykdy-owy. Eý, Allanyň daragty diýip sorady. Owaz senden çykdy. Näme üçin 40 diýip aýtdyň? Indi men Ýusubymy 40 günläp görmeýänmi, şony aýtdyňmy diýip sorady, agaçdan ses çykmady. Eý, Allanyň daragty! Men indi Ýusup diýen oglumy 40 aýlap görmeýinmi? diýip sorady, agaçdan ses çykmady. Ýusup diýen oglumy 40 ýyllap görmeýinmi? diýdi weli, agaçdan ýene 40, 40 diýip üç gezek ses çykdy. Ýakup pygamber bildi. Allanyň gudraty bilen habar berip dur, indi şu gidişden Ýusup jan 40 ýyl gitjeg-ow diýip, bir ah tartyp ýykyldy, şo ýerde huşundan gidip galyberdi. Baz huşuna geldi. Görse agajyň teýinde çaşyp ýatyr. Şol wagt özüni yratlap, Allatagaladan dileg edip, Eý, Hudaýjan, ýaňylmaz ýazmaz bir özüň sen Hudaý. Gapymda gezip ýören Beşir diýen oglany bir gahar üstüne satyp goýberdim. Öz oglumdan bir jyda etmäweri. Perzent awusy ýaman bolýar, onda-da iň söýgüli perzendim, ejesem ýok. Meni şu Ýusup diýen oglumdan bir aýyrma diýip, Allatagalaga ýalbaryp, zar-zar aglap, Kadyr Alla ýüregime ot düşdi, meni Ýusubymdan jyda eýleme. Dünýäde aýralyk bir ýaman işdir, soltan başym bu gün geda eýleme diýip duran. Ýüregime ot düşdi, Meni Ýusubymdan jyda eýleme, eýleme, ehweýeý, eýleme-eý. Dünýäde aýralyk bir ýaman işdi ýa gel işdir, Soltan başym bu gün geda eýleme, eýlädim. Bilmenem ýowuz gün düşer başymga, Gorkaram bu gije gören düýşüme, düýşüme, ehweýeý, düýşüme. Awy salma meniň içer aşymga, ýar aşymga, Maňa aýralygy rowa eýleme, eýlädim. Heý, Aryhy-weýeewi, Ýaşlygymda peýmanasy dolmasyn, ýar dolmasyn. dolmasyn, Ah-wah dolmasyn, Maňa aýralykny rowa eýlemeý näderin. Ýakup nebi bir hikmete ugraýyr, Göýä gawga pelek bagryn daglaýyr, daglaýyr, Ehweý-eý, daglaýyr. Eneden aýryly guzy aglaýyr, aglaýyr, Soltan başyn bu gün geda eýlemeý näderin. Heý, a, eneden aýryly guzy aglaýyr, A, soltan başyn bu gün geda, ah, eýleme geleý, Ah-wah höwdügim, gel-geleý höwdügim, Eý, söýen-eý ýar. Han bu namany tamam etdi. Emma takdyra ten berdi Allanyň Resuly, içinden oýlandy Allajan butdan näşükür bolamaýyn. Gel öz öýüme girip tagat-ybadada meşgul bolup Ýusup janyň saglygyny diläberäýin diýip, zar-zar aglap Allatagaladan dileg edip oturyberdi. Al indi habary kimden al? Ýusup janyň on sany agasyndan al. Ýakup pygamberiň ulakan oglanlary her gaýsy aždary şir diýip tutup getiriberermiş, şolar ýaly daýaw-daýaw äpet pälwan eken. Ýusup janam bulary görüp begenip barýar, Alla janym ýanymda aždar ýaly, şir ýaly on sany agam bar, armanym näme diýip. Neressäň hiç zatdan habary ýok. Özleriniň goşy bardy, şo töwerekde goýny, düýesi, mallary bardy. Şulary bakardylar. Şo ýere barandan soň bir-birine gözüni gypdy, Ýusupjany düýäniň üstünden göterip alyp, ra gulaktozyna ýelmemäge aýlanşdy. Ýusupjan içinden oýlandy, Alla janym, erkekçiligi öwretjek däde bize berk goýber diýip aýtdy-ow. Erkekçilik diýen zat şeýdip öwrenilýändir diýip birazrak çydap durdy, emma Ýusupjanyň aýagyndan tutup çöpüň-çalagyň çetiň aralygynda süýremäge aýlanşdy. Ýüzi-gözünden gan akdy. Ýusupjan aýtdy, Agalarym, bu öwredýän zadyňyz näme? Meni gaty zulum edip başladyňyz. Onda agalary aýtdy, Saňa hiç zat öwredemizok, häli näme üçin beýdip duranymyzy bileňokmy ýa? Al, onda inim saňa gürrüň bar, gören düýşüňden habar ber. Sen düýş görenmişiň ýurda patyşa boljakmyş, al bizem seniň hemmäň gapyňda gul boljakmyşyk. Onda Ýusupjan aýtdy, Eý, agalarym! Siz ulakan-ulakan adamlar meniň hossarlarym. Men häli ýaş oglan. Şonda-da aýdaýyn, siziň ýüregiňizden iman gidipdir. Şeýtanyň şerine giden bolamaň. Hiý, bular ýaly zady gaýgy ederlermi? Men hälä ýurda patyşa bolamak, ýymryk ýaly oglan. Bir wagt nesibäm çekip patyşa bolsam, sizi özümdenem ulakan hormata, mertebä mynasyp ederin. Gelip işiňizi goýuň diýdi weli, häki agalary top ýaly edip Ýusupjany bir-biriniň aýagy astyna alyp depmäge aýlaşdy. Muny bu ýerde öldürýäs diýip. Ýusupjan şol togalanyp ol agasynyň ýanyna barýar. Ondan muňa gelýär. Gözlerini çöp-çalam ýyrtyp, gözi ýer görmän galdy. Ýüzlerini gan akmaga aýlaşdy. Emma şol wagt bir agasynyň aýagyny gujaklap hiç sypdyrmady. Eli bilen sypalap gördi. Görse Ýehuda diýen on sany agasynyň iň ulakany bar. 50 ýaşdan agan adamdy. Al şunuň çokaýyndan, dolagyndan sypalap tanady neresse. Içinden oýlandy, Atam aýdýa-dow, 50 ýaşdan agsa adamyň göwni azjyk ejizliýe bäri gaýdýa diýe-dow. Gel şu ulakan agama ýalbaryp göreýin, hiý atamyň hormatyny tutmazmyka bu diýip, uly agasynyň aýagyny sypdyrman gujaklap ýatan ýerinde, Gözüm nury uly agam, Bulara mübtela kylma. Salyp atama 100 000 gan, oň bagtyn gara kylma diýip ulakan agasynyň şol dolagyny gujaklap bäş kile söz aýdar boldy, gör bak näme diýdi. Ýusup biçäredir haýran, Hä, Ýusup biçäredir haýran, Atamy eýlemäň weýran, Agam jan başyňa gurban, Maňa mundag jepa kyldy. Haraý beýleý. Al tamam etdi. Agajan başyňa gurban maňa mundaý jepa kylma diýen ýerinde Dogrudanam Ýakup pygamberiň aýdany aksakgallaryň aýdany dogry bolup çykdy 50 ýaşyndan agan adamyň göwni bäri birazrak aýlanýamyş. Ýehudy diýen agasy birazrak oýlanyşdy Alla janlarym biz dogrudanam şeýtanyň şerine girip duran bolmaly gül ýaly inimizi näme edip dursaýt muny. Al inilerim biz gabahat iş etdik. Bu oglany zaýaladyk diýip bagryna basyp duruberdi inisini. Şol wagty dokguz sany inisi bärsinden hanjar alyp topuldy agam iň ulymyz bolansoň sylap dur. Häzir Ýusuby goýber bolmasa ikiňizi bir öldürýäs diýip tutdy. Näme ýekäniň çaňy çykmaz diýip gumuň orta arasynda Ýehuda diýen agasy gorkup Ýusupjany goýberdi. Şol wagt agalarynyň biri gabyr-gubur Ýusuby guzy ýaly goltuklap bogazyna hanjar goýdy. Emma Allanyň gudraty bilen bir ses eşidildi, Eý, Ýakup pygamberiň oglanlary! Eger siz şu Ýusup diýen iniňizi şu ýerde öldürseňiz, men siziň hemmäňizi demme ýuwudýan. Men kim diýseň, men ene ýer bolýan, ene ýeriň sesi bolýan diýip. Oglanlar oýlandy, Alla janym muny ýeriň üstünde öldürip bolmasa, nirde öldürerkak diýip ýene aljyrap duruberdi. Şol wagt külli adamzadyň duşmany şeýtan aňyrdan geliberdi, häki aksakgalyň sypatyna girip. Oglanlaryň hemmesi begendi, häki akyldar aksakgal gelýär, ha häki aksakgal gelýär. Ýüwrüp çykdylar, Al ýaşuly, bize bu gürrüňi öwreden-ä özüň, indi muny öldürebilemizak, hemme zat şuňa şaýat bolup gygyryp dur. Onda şeýtan aýtdy, Ýigitler, siziň hakylyňyz kemipdir. Muny pyçaklap öldürip nätjeksiňiz? Hol aňyrrak barsaňyz, Şetdat zamanyndan galan bir gurruk guýy bar. Şoňa taşlap goýberiň, öz-özi şo ýerde hiç kim bilmeýär, özi ölüp galýar diýdi. Häk agalary ertip, Bä, şu ýaşula derdimize derman bolaýa aljyrap durkak, bize hesiz zat öwredi diýip habary ýok, şeýtanyň eddil özlüginden öz mähriban inilerini alyp baryp, biri köýnegini başyndan sybyryp aldy. Biri aýak geýmini çekdi, Ýusupjan aýtdy, Agalarym, meni özüňiz öldürjek bolsaňyz, meniň üstümdäki geýimlerimi almaň. Al şeý diýip ýalbarsa-da etmedi. Biri biline ýüp dakyp guýa sallady, aljyrap duran oglanlar özüňe mälim. Ýene biri aýtdy, Muny näme guýa taşlap öldürjek bolsaň, ýüp bilen sallap nämiş etjek diýip, pyçagy bilen ýüpi kesip goýberdi, häki, Ýusupjan kelemelläp gaýdyberdi. Emma guýy bijaý çukurmyşyn. Bu-da sözenden örülen guýy eken. Al munuň ýarpy ýoluna baran wagt sözeniň bir köne kötügine ilteşip bilindäki ýüp ilteşdi Ýusupjan asyl-asyl bolup duruberdi. Ne aşak gaýtdy, ne ýokary çykybildi. Şol guýynyň orta gürpünde ýokary seretdi älem-jahan röwşen gün dogup dur, asman görnüp dur. Aşak garady, al zyndan ýaly garaňky. Ýusupjan şol wagt asyl-asyl bolup duran ýerinde zar-zar aglap ýokary garap, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Alla! Seniň takdyryňa razy men. Emma garaňky guýynyň içine düşmäge gorkup durun, garaňkydan gorkuýan diýip, Allatagaladan medet diläp, ata-baba pygamberlerinden şefagat sorap şu ýerde asyl-asyl bolup duran ýerinde bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdi. Hawa. perýadym, Ýar siziň yhlasyňyz meniň myratym. Ýar Ybraýym, Ysmaýyl ähli eždadym, Ýar perzent dileg eýlär şu dem goldawer. Heý al Ýusup aýdar arman galdy tilimde. Gelse tilimde, wiý gelse tilimde, Birnäçe gün sapa sürsem ilimde. Atamyň gözleri meniň ýolum deý, Atam Ýakup nebi dildar goldawer. Gel heý ýarym gel, sona boýlym gel, eý. Çogasyny açyp goýar bolmasa şyh Aý berekella. Al bu namany tamam etdi. Emma şol tölen, tölenden örülen guýynyň Ýusupjanyň ilteşip duran şahasy näme köne şaha. Jatyrdap-jatyrdap, döwlüp gaýdyberdi, Ýusupjan kelemenläp aşak gaýdyberdi. Şol wagty külli älemi gudratyndan halk eden Allatagala Jebraýyl perişde diýen perişdesine perman berdi. Eý, Jebraýyl perişde! Meniň iň söýüp ýaradan bendäm, Ýusup diýen oglan häzir garaňky guýyň aşagyna düşüp gelýär, şony guýyň aşagyna ýetirmän gapmaly diýdi. Jebraýyl perişdäniň keramaty adamzadyň akyl ýeterinden bijaý kän ileride ekeni. Ýyldyrym çaltlygynda Ýusupjan guýyň aşagyna düşmäkä uçup gelip asmandan Ýusupjany gapdy. Gujaklap alyp, guýynyň aşagyna düşürdi. Guýynyň aşagynda öň bir tupandan galan ulakan äpet daş ýatanmyşyn. Şol daşy ganatlary bilen bir sypalady, pagta ýaly ýumşak bir zat boldy. Ýusup janyň ýüzüni bir sypalady, onlardy gijäň aýy ýaly boldy, häki ýaralaryň yzy hiç zat galmady. Behiştden köýnek, aýak geýim äkelen ekeni muny geýdirdi. Ýusup jan gulluk aýdyp oturyberdi. Eý, hormatly bende, ýagşyzada kişi, seniň keramatyň bijaý uly ekeni, kim bolýaň, kim diýerler, bir tanyşaly diýdi Ýusup jan oglan. Jebraýyl perişde aýtdy, Ýusup jan, men Allanyň perişdesi bolýan, adym Jebraýyl bolýar. Özümem Allatagala bilen pygamberleriň arasynda habar getirýän perişde bolýan men. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, Jebraýyl perişde! Onda näme diýip, men pygamber däl, zat däl, maňa-da gözüme görnüp dursuň, ýagşylyk etdiň, habar getirdiň. Jebraýyl perişde aýtdy, Eý, Ýusup jan! Saňa buşluk bolsun! Allatagala saňa şu güni, şol garaňky guýynyň içinde pygamberçilik berdi diýdi. Allatagalanyň takdyryna ten berdiň, hiç naryza bolmadyň. Sen şu gün on dört ýaşyňa gadam basdyň, şu günem pygamber bolduň diýdi. Ýusup jan gulluk aýdyp oturyberdi. Jebraýyl perişde şol guýyň içine dem urdy. Guýyň içinden bir daragyt agaç, ösümlik peýda boldy. Munuň bir şahasyndan miwe bişdi, bir şahasyndan şerbet akdy. Ýusup jan miweden iýip, şerbetden içip, Allatagalaga gulluk edip, şu ýerde oturyberdi. Jebraýyl perişde aýt, Eý, Ýusup jan! Indi seniň mekanyň şu ýeri bolýar birnäçe gün. Eger guýudan çykmaly bolsaň, meniň özüm gelip habar berýän. Şoňa çenli guýyň içinde ýaşaberýän. Eger agalaryň birden Ýusup jan dirimi, seslen diýse, eger-eger sesiňi çykarma, demiňi alman oturyber diýip tabşyrdy. Ýusup jan hop ýagşy diýip oturyberdi. Jebraýyl perişde gözden gaýyp boldy. Al näme Jebraýyl perişdäň aýdyşy ýaly, häki agalary birazrakdan soň oýlanyşyp, öz-özleri, biri-biri bilen maslahatlaşdy. Şeýtanyň şerine giren oglanlar ýüregi alas-howas bolup dur. Alyn inimiz-ä guýalyňlyk ölüp galandyr-aýt diýe, biri aýdýa, diri galan bolsa, çoram-çorup gelip bir ýerde gygyrsa, bize seslense niçik bolýa. Gel şuny bir çagyryp göreli diýip, guýa agzyny tutup gygyrdylar, Haý, Ýusup jan, bamyň, how, bar bolsaň seslen. Pälmizden aýtdyk, seni çykaryp aljak diýip. Ýusup jan eger-eger sesini çykarmady. Onda agalary içinden pikir etdi, Bi ölüpdir-ow. Daşyndan maslahat etdi, Al ýigitler, indi näme alaç edýäs, atamyza näme diýip aýdyp habar berýäs. Ýene-de alaç tapman dur ýigitler. Şol wagt häki şeýtan aksakgalyň sypatyna girip geldi. Häki aksakgal geldi, ynha, maslaha düşüberýär bize. Hemmesi toplanyp öňünden çykdy. Al ýagşyzada kişi diýdi, şeýtanlygyny näbilsin paýyrlar. Indi biz inimizi şu guýa taşladyk, öldi bi. Indi atamyza näme habar berýäs? Onda şeýtan aýtdy, Ýigitler, ataňyza habar bermek aňsat. Şol gezip ýören goýunlaryňyzdan bir guzyny soýup iýiň. Onsoň düýe bilen getiren şeraplaryňyzdan içiň. Ganymat mes bolandan soňra Ýusup janyň köýnegini şo guzynyň damak ganyna batyryp bir towlap alyň, gana boýasyn. Şol gana boýalan köýnegi ataň öňüne baryp zyňyň. Al Ýusuba näme boldy diýse, hemmäň eliňizi ýüňe tutup aglaň, biz ahmal galdyk däde, Ýusuby gumda möjek iýip gitdi, böri iýdi diýip aýdyň diýip gözünden gaýyp boldy. Oglanlar şeýtanyň gepine gidip, bir guzyny soýup iýip, damakganyna Ýusup jandan sypyryp alan köýnegini batyryp bir towlady. Al getiren şeraplaryndan içip mes bolup, syr bildirmän öýüniň agzyna baryp, onsoň elini ýüzüne tutup gygyrdy, Waý, dogan diýip, Ýakup pygamber paýynyň ýüregi ýarylan ýaly meýdana atylyp çykdy, görse on sany oglan tawuş edip dur. Haý, perzentlerim näme boldy? Waý, däde, bagtymyz ýatdy biziň. Hä, näme boldy? Al biz, Ýusup jan, şol guýyny, goýny, düýäni aýlap gaýtaryp ýör, höwes edip ýaş oglan birazrak esewan etmän galypdyrys, bir möjek gelip Ýusup jany iýip gidiberipdir, däde. Zordan köýnegini tapyp aldyk diýip, gana boýalan köýnegini Ýakup pygamberiň öňüne taşlady. Ýakup pygamber köýnegi eline aldy, gördi. Derrew bildi näme, keramatly adam, Al, oglanlarym, adam paýr ýalňyşmaz, ýazmaz, bir Allatagala siz ýalňyşan bolaýmaň, şeýtanyň şerine giren bolamaň. Meniň Ýusubymy iýen möjek, munuň köýnegine ýüregi awuýamy? Köýneginde munuň ýa bir dişiň yzy ýok, ýa ýyrtylan, ýa sürtülen ýeri ýok. Derrew Ýusuby tapyň. Onda oglanlar aýtdy, Al, ata, sen biziň gepimize ynanaňa, bizem seniň perzendiňiz. Al, on sany bolup ýalan sözlemeýäs, hemmämiz aýdyp dursa-har diýip, bir çykyra tüýkürip duruberdi. Ýakup pygamber aýtdy, Ýalan sözlemeýän bolsaňyz, onda häzir emeli barmy? Kengan ýurdunda näçe möjek, näçe böri bolsa, hemmesini çagyryp getirýäs, al, ondan soň iş aýdyň bolýar diýip, gahary geldi, üzeňňini äkelip, tamynyň üçeginiň üstüne çykdy. Bir dogany okap, elini ýokary göterip dileg etdi, Allatagalaň gudraty bilen Ýakup pygamber heýwanlar bilen gepleşibilýän eken, şular ýaly keramaty bar eken. Kengan ýurdunda möjek bolsa, böri bolsa jemi geldi. Hal Ýakup pygamberiň agyn-garyndaş obadaşlarynyň hemmesi jaýynyň gapysyny içinden ildirip, penjiresinden garap durdy, Alla janym obamyza möjek çozdy-ow. Emma börüleriň hiç adam bilen, çaga-çuga bilen işi ýok. Ýakup pygamberiň tamynyň töweregine egrelişip duruberdi hemmesi. Ýakup pygamber şol doganyň hikmeti bilen Möjekleriň diline girip sorady, Eý, Kenganyň börüleri, hemmäň geldiňizmi? Hawa, geldik diýip dur, asmana bakyp uwlap dur, Ýakup pygamber düşünip dur bulaň diline. Onda size bir sorag bar, meniň Ýusup diýen oglum haýsyň iýen bolsaň, dogry boýnuňa alyp aýt. Börüler aýtdy, Eý, pygamber aga, biz seniň Ýusup diýen ogluňy iýemizak. Aňry ujy oňuşsak, adamzada agyz urmaýas biz. Emma pygamberlerden gaty gorkýas, Allahyň resuly bolýa. Biz pygamberleriň ýanyna-da barmaýas, seň Ýusubyňy iýemzak diýdi hemmesi. Kenganyň börüleri hemmäň geldiňizmi çakylygyma diýdi, geldik diýdi. Onda size jogap yzyňyza gidiberiň diýdi, goýun sürüsi ýaly sürlenişip yzyna gidiberdi. Oglanlar heýran galdy, Allajanym dädemiň keramaty-a gaty güýçli aýtdy. Al oglanlar derrew Ýusuby tapyp geliň, ynha Kenganyň hemme börülerinden soradym, Ýusuby iýmändir. Onda oglanlar aljyrady, Däde seniň aňyň gaçypdyr, garrapsyň, hiý Ýusuby iýen möjek seň ýanyňa gelýärmi däde diýip, hemmesi jemlenşip ýene guma siňip gidiberdiler, bir bahana tapyp gelmeseg-ä bolmaýar. Allatagalaň gudraty bilen näme, bu zatlar Allaň gudraty bilen bolup dur. Hol guma çyksalar bir tummaň üstünde bir böri otyr, aždarhany Aždaryny şiri diri tutup getiren oglanlar böriniň üstüne heýwan tutýan tory bardy, şuny taşlap börini tutup aldy. Daş bilen urup iki dişini döwdi. Agzyny ganatdy. Agzyna taýak gysdyryp ýeňsesinden sarap dädesiniň ýanyna getirdiler. Hal begenip durlar, hemmesi şaýat tapdyk diýip, däde ynha Ýusuby hem möjek agzynyň ganam gitmändir. Biz aýtdyg-a, hiý Ýusuby hem möjek öz aýagy bilen seň ýanyňa girýem däde, ha ýanyňa geleýin däde. Al Ýakup pygamber näme, böriniň öňüne geçip, gözüne seredip oturdy, görse, bu janawaryň adam iýmeden geçen, gözünden ýaş akyp, gumuň çägesi bilen goşulyp, her gözüniň aşagynda şärik ýaly tokga bolup galypdyr. Heýwanam bolsa aglapdyr. Ýakup pygamber aýtdy, Munuň agzynyň tanabyny çakgan çörek. Onda oglanlar aýtdy, Däde, munuň tanabyny, taýagyny aýyrsak, senem iýe bi. Adam iýip öwrenen möjek bi. Iýeni bile işiň bolmasyn, çakgan aýryň diýdi weli, derrew agzynyň taýagyny aýyrdylar, dädesinden gorkunjyna Ýakup pygamber häki böriniň öňüne geçip oturdy. Eý, Allanyň ýaradan janawary, ýyrtyjy heýwanam bolsaň, meniň soragyma jogap ber diýip, zar-zar aglap, şol börüden ogluny sözläp. Ogluny sorap, Arzym budur, meniň sizden pähm eýle. Gel, janawar Ýusubymdan habar ber. Ýada salgyl ahyr ýediň wehm eýle, gel, janawar Ýusubymdan habar ber diýip durar. Heý, al ýalan sözläp, haka asy bolmagyl, Ah, Ýusubymnyň webalyna galmagyl. Ah, meniň deý perzentden juda bolmagyl, Ah, ýaý-eý, men dagy-eý. Geljeňi bilmeň Ýusubymdan habar ber. Eý, al owal Alla hany meni diýip sen, Wehm eýläp ahyret gamyn iýip sen eý. Rastyň diýip huny näçün iýip sen, Gel janawer meň Ýusubymdan habar ber. Heý al Ýakup aýdar hak eşitdi perýadym, Gaýry kimde meniň ýetişer dadym. Ah, menden bir yşarat meniň myradym, Ah, ýaý-eý, men dagy-eý. Geljen öwel meň Ýusubymdan habar ber-eý. Aý berekella. Bak gyjakçy. Aý senem ýaman däl. Ýa gyjakçy tüweleme boldy. Ýöne Süleýmany. Şuny çekiber arasynda. Kemal sen ynam çekmem. Sen çekseň bar bagşy ýeri berýär. Hal bu gazaly tamam kyldy. Emma näme, şol Ýakup pygamberiň keramaty bilen häki dogany okady, böri bilen bir-biriniň diline düşünip otyr. Böri aýtdy, Al pygamber aga, öňki möjekleň aýdan gürrüňini aýtdy. Men seniň Ýusup diýen ogluňy ýemak. Biz asla adamzada agyz urmaýas. Ýöne pygamberlerden-ä gaty gorkýas, Allatagaladan gorkýas biz heýwanam bolsak. Ýöne men bir zady bilýän, seň Ýusup diýen ogluň diri. Şeý diýensoň Ýakup pygamber ýyrtyjy heýwanam bolsa, al perzendiň zaryndan häkim öljegi bagryna basyberdi, Aýt onda diri bolsa nirde? Onda böri aýtdy, Al pygamber aga emma men aýdybilmeýän muny. Aýtsam men gammaza diýen bolýan. Ýakup pygamber aýtdy, Gammaza diýen näme bolýar? Möjek aýtdy, Gammaza diýeni biziň dilimizde diýdi, iki adamyň arasynda gep gatnadýa, köňül öýüni ýykýar. Iki öýüň arasynda gep gatnadýa, iki öýi ýykýar. Al gammaza diýen şo bolýar, şugulçy bolýar. Menem häzir Ýusubyň nirdedigini aýtsam, şugulçy bolýar. Al indi şugulçynyňam, gammazaň barjak ýerem rahat dowzah bolýar diýdi. Ýakup pygamber içinden oýlandy, Öz-ä bir ýyrtyjy haýwanmyň? Şonda-da dowzahyň odundan gorkup dur-ow. Alladan gorkup dur. Gel muny zora tutmaýyn diý. Eý, Allanyň ýaradan janawar haýwany! Sen meniň Ýusubymyň diriligini aýtdyň, nirdedigini aýtmasaňam bolýar. Al, näme magsadyň bolsa menden sora. Böri aýtdy, Pygamber aga, sen menden öýkeleme. Allatagaladan yns-jyns heýwanlara hemmesine perman boldy, biz Ýusubyň nirdedigini hiç kime aýtmaly däl. Allaň kanuny şeýle boldy permany. Emma meniň senden haýyş-dilegim bar. Men seniň oglanlaryňa tutduryp gaýtmaýadym. Emma 18 günden bäri bir lukma agzyma degenak, hiç zat iýemak, içemak, 18 günden bäri aç gezip ýören böri men. Özümem men Müsür şäherinden gelen böri diýdi Häkiwa. Kengan ýurdunyň börüsi däl. Gyzyna sen diýsene çaý. Ýa, muňa çaý etmeli. Al meniň bir doganymy Kengan ýurdunyň patyşasynyň ýasawullary tutup alyp gaýdanmyşyn. Şony yzarlap geldim, 18 günden bäri gezip ýörün, emma Maksadyma ýetibilemok. Sen meniň şol doganymy boşadyp berseň, patyşadan diläp alyp berseň, menem Allatagaladan dileg edeýin. Ýakup, seniň resulyň, pygamberiňem bolsa, biz iki ýyrtyjy haýwany bir-birimize gowşurdy. Hudaýjan, senem şuň öz ogluny özüne gowşurawer diýip, men dileg edib-ä bereýin diýdi. Ýakup pygamber uly başyny kiçeldip, patyşanyň ýasawullaryndan häki möjegiň doganyny sorap aldy. Al iki möjek bir-biri bilen gujaklaşyp uwlaşdy, öz dilinde aýdanmyşyn, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Allah! Ýakup seniň resulyň, bizi bir-birimiziň goşulmagymyza sebäp boldy. Senem şuny Ýusup diýen ogluny özüne gowşurawer diýip dileg edip, dileg edip gidiberenmiş. Ýakup pygamber Ýusubyň diriligini bildi Hudaý jan, özüňe köp-köp şükürler bolsun, Ýusup janyň diriligini bildik. Al diriliginem özüň perman beren günüň bileris diýip takdyra ten berip öýünde oturyberdi. Al indi Ýusup janam guýynyň içinde ýaşabersin. Habaryny kimden al? Habary ýene Müsür diýen ýurtdan al. Müsür ýurdunda köp-köp baýlar bardy. Şol baýlaryň arasynda Ibni Mälik Zagyr diýen bir söwdagär baý bardy. Söwdagär adam, baý adam, ýaşynyň orta çemine bardy. Köp-köp aýal aldy, on ikisiniň on iki aýal alanmyş. Emma hiç haýsyndan perzende ýüzi düşmedi, perzendi bolmady. Günlerde bir gün gije ýatjak wagty öz-özi aglady, eňredi. Ýassyga başyny goýdy. Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Alla! Meň ol baýlygymyň näme peýdasy bar? Hiç zatdan maňa peýda ýok. Meniň yzymy tutar ýaly bir perzendim ýok. Al, maňa bir perzent bereweri. Şeý diýip diläp-diläp ýatyberdi. Şol gije uklap ýatyrka düýşüne bir ýagşyzada kişi girdi. Hal Mälik söwdagär, sen Allatagaladan näumyt bolma. Seniň on iki aýalyňdan Allatagala saňa perzent bermedi. Emma sen Kengan diýen ýurt bar, şo ýurda barsaň, şo ýerde Ýusup diýen, al adyny aýtmady, bir oglan bar. Şol oglany saňa kyýamatlyk perzent edip berýär Allatagala, ogullyk edip berýär. Onsoň söwdagär düýşünde sorady, Eý, ýagşyzada kişi, ol oglanyň ady kim? Ýagşyzada kişi aýtdy, Munuň adyny aýtmak bolmaýar. Onda men nähili tanaýyn adyny aýtmasaň? Al, görseň tanaýaň. Olar ýaly owadan oglan, owadan ynsan başga hiç ýerde ýok, owadanlygyndan tanap tapyp alýaň diýdi. Şol düýşi görenden soňra, häkis Mälik söwdagär bäş ýyllap Kengana gatnady. Emma hiç ýerden şol aýdylýan owadan oglanyna duşanak. Altynjy ýyly öz-özi oýlandy, Alla janym, bu Kengana gelip gitmek üçin bir ýyl ýol ýöremeli eken, bu ýany bäş aý, o ýany bäş aý. Al indi, özümem garrydym, bäş ýyllap bu ýere gatnadym, meň gören düýşüm Rahman däl eken, şeýtan eken-ow, Alla janym. Bu owadan oglana duşmadym, indi gaýdyp bu ýurda gelmäýin diýip, Allatagalaň gudraty bilen şol Ýusup janyň ýatan guýusynyň başyna goş taşlady. Üç sany hyzmatkäriне buýurdy, Hyzmatkärler, şu guýa gowa sallap görüň, şundan suw idäp görüň. Eger süýji suw çyksa, şu ýerde bäş-alty gün dem alýas. Suw çykmasa ýa-da suwy ajy bolsa, onda göçýäs. Üç sany hyzmatkär guýa gowa sallady. Şol wagty Jebraýyl perişde perman getirdi, Ýusup jana aýtdy, Ýusup jan, indi seniň meýdana çykmaly wagtyň boldy, şu gowaň içine münüp oturyber diýip. Ýusup jan Bismilla diýip gowanyň içine mindi. Üç sany hyzmatkär çekdi, gowa ýokaryk çykmady. Hojaýynlaryny çagyrdylar, Hojaýyn aga, bu gowamyz bir zada ilteşdi, çekibermäge gorkup durus. Munuň ýüpi üzülse, gyrylsa, başga gowamyz ýok. Ýaman agraldy, bir zada ilteşdi. Mälik söwdagär Al käýinip geldi, emelsizler, şo gowanam guýudan çekip çykarybileňizakmy diýip, özi gaharyna gelip ýüpe elini degirdi weli gowa ýokary çykyp gaýdyberdi. Bildi bu ýerde bir keramat-a bar. Gowany ýokaryk çekip çykardylar, görseler içinde onlardy gijäň aýy ýaly beýleki ynsanlara meňzemeýär, Ýüzüniň nurundan älem-jahan röwşen alyp dur, bir oglan gowagyň içinde otyr. Mälik söwdagär şol oglany bagryna basdy, Waý, oglum, men seni düýşümde görüp bäş ýyldan bäri entiräp ýörün şu ýurtlarda. Ahyry seni bu ýerden tapdym-ow diýip, gujaklap Ýusup jany gowadan düşüren wagtynda bu ýanyna seretdi, görse on sany hanjar gulak çekmesine direlip dur. Ýusup janyň agalary bir aý, ýarym aý bu ýerde bolubereli, Albirtden bellisi ýok adamçylyk diýip daşa gitmän gezip ýören ekeni, görse ynha Ýusup jan, ýüzünde ýaranyň yzam ýok, üsti-başam bitin, ýalpyldap çykyp otyr. Agalary birden gorkdy, Alla janym bu oglanyň keramatam atamyzyňkydanam güýçli eken-ow. Häli ölmändir, geýimi nirden tapary belli däl. Nätjegini bilmediler. Söwdagäre aýtdylar, Söwdagär aga, bu oglany derrew bize ber, damagyny çalyp öldürjekmi? Näme diýip öldürjeksiňiz diýdi söwdagär. Haly biziň gulumyzdy, munuň ady Ýusup. Özem ogry, garakçy, özi gaçgak, gaçyp gaýtdy. Indi muňa ölüm jezasyny buýurmasak başga jeza ýok. Bize ber, biz öldürjek. Onda söwdagär içinden oýlandy, Alla janym, şu oglanlar şundan dynjak bolup dur-ow. Ýigitler size bir gürrüň bar, muny öldürip ýörmäň. Muny maňa satyň, aýdan bahaňyzy töläp alaýyn diýdi. Agalary bir-birine seretdi, oýlandy, Alla janym, öňem muny öldürjek bolup öldürebilmedik. Al indi muny. Bu söwdagäre satsak, gaýdyp Kengana ýüzi düşmese, onsoň munda barybir öldürmesegem, dini ýasap ömür baky diýip, biri-biri bilen maslahatlaşyp aýtdylar, Söwdagär aga, al saňa bir şertimiz bar. Eger şu oglanyň gaýdyp Kengana ýüzi düşmeýe diýseň, onda saňa satýas muny. Gaýdyp Kengana ýüzi düşmeýen ýaly edýän diýip, Mälik söwdagär dilinden hat berdi. Onda Mälik söwdagär aýtdy, Oglanlar, sizem diliňizden hat beriň. Maňa baransoň dokument gerek bolýar bu ogluň dokumenti. Onda agalar näme, soňunyň ahyry hemme gepiňem soňunyň geljegini belli, agalar ony oýlamady. Her haýsy öz adyny ýazyp, yzyna goluny çekip, hat berdiler, ady Ýusup, özi ogry, özi garakçy, biziň gulumyz diýip. Baha kesmeli bolanda 20 teňňä baha kesdi. Iki teňňe gaýtmyşym edip, 18 teňňä Allanyň resuly Ýusup pygamberi Mälik söwdagäre şapbatlaşyp öz agalary satdy. Ýusup jany Mälik söwdagär gujagyna gysyp düýä mündüriberjek boldy. Agalary aýtdy, Aý, söwdagär jora, muny beýdip äkitseň bolmaýar. Elini arkasyna daňýaň, gaýyp, sarýaň, düýä tirkeýäň, şeýdip äkidýäň, bolmasa birden gaçsa, alyp hemmämiz biýmeli-äý diýip. Mälik söwdagär ikigöwünli boldy, Alla janym bu ýigitleri onsam şeý diýip dur-aý. Ýa oglan dogrudanam meň dişimde gören oglanym dämika? Gel muny bäri bu oglanlaryň gözünden aňyrrak çykynçam daňyp äkidibereýin. Aňyrrak çykansaň näme, osaň sylaglap hormatlaryn. Hem şo oglan näme, şomy anyklaryn diýip, Ýusup janyň goluny arkasyna daňyp, bir düýä tirkäp äkidiberdi. Ýusup jan zar-zar aglap, öz ýurdy bilen hoşlaşyp baryberdi. Ahyry gözi öz gonamçylyklaryna düşdi, öz gonamçylyk öwlüýalarynyň deňinden geçip barýar, içinden oýlandy, Alla janym, indi men Müsür ýurduna barýan bolsam, galan ömrüme Kengana gelebilmesem, enemiň ýüzüni göremak, ýaş wagtym dünýäden ötüpdir, al şunuň gubyryny-da zyýarat etmäge gelibilmeýän-ow, gel enem bilen bir hoşlaşaýyn diýip, näme 14 ýaşa girip barýan oglan dyzady-dyzady elindäki ýüpi boşadyp, Düýäň tirkeginden boşanyp, goly arkasyna bagly oglan ýüwrüp baryp enesiniň gubyryny gujaklap ýatyberdi. Goly arkasynda daňyly dur. Ýüzin düşüp ýatdy. Zar-zar aglady, Eý, janym enem! Seniň gubyryňa zyýarata gelip durun. Galan ömrümde indi zyýarata gelebilmeýän. Men Müsür şäherinde gul ornuna satylyp barýan. Şol aglap enesi bilen hoşlaşyp ýatyberdi. Allanyň gudraty bilen gubyryň içinden bir owaz eşidildi. Bu owaz Ýusup janyň ejesi Rahyla enäniň owazymyşyn. Al häki owaz aýtdy, Eý, perzendim, oglum! Sen bu gidip barşyňdan gamgyn bolma. Bu gidip barýan ýeriňde saňa köp-köp ýagşylyklar garaşýar diýip, ogluna nesihat berip, häki gubyryň içinden çykan owaz bäş keleme söz aýtmaga aýlanşdy, gör bak näme diýerka. Heý, bu gülüstan husnuňa kaýdan ýetişdi garagül, Ýüzleriň bolmuş sary, başyňa düşüp söwda ogul. Heý, öwrüldi ýüz-gözüňden läleýi hamra ogul, Sizni bu gamda goýanlar bolgusy gümra ogul, Sekiz uçmah içre sen sen bir güli ragna ogul. Heý al-ehweýeý kadyr Alla bagtyňy rahatga tebdil eýlesin. Ha dünýede duşmanlaryňy hor-u teňdil eýlesin, Dünýede duşmanlaryňy hor-u teňdil eýlesin, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul. Ha aglama janym balam eneňe kylsyn bu zaman, Saklasyn Taňrym seni her ki beladan gel aman. Heý, ata-babaň pygamberler dezgir bolgaý bigüman, Örteýin jan-u teniňni kylma köp ah-u pygan, Ejeň pahyry her dogada ýada salgyl. Heý, jan oglum gel-eý, eý, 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 eý. Heý al men garyby her dowada ýada salgyl jan ogul, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul. Waý berekella. Hal bu gazal tamam etdi Ýusup jan näme ejesiniň ýüzüni görmedik oglan dünýäde bu hoş owazy derrew tanydy Alla janym meger owazy enemiň owazy şu Allatagalaň gudraty bilen gelip dur-ow ejäň owazy bijaý süýji bolýan eken-ow diýip neresse 14 ýaşly oglanam bolsa zar-zar aglap kerwene gaýdyp barmany ýadyndan çykaryp şol gubyry ýassanyp ýatyberdi. Al Mälik söwdagär bir yzyna seretdi, Alla janym indi bu oglanyň elini boşadaýyn, gujagyma gysaýyn, häki adamlaryň yzyna galandyr diýip görse Ýusupjan zym-zyýa ýok. Derrew müňkürlik etdi, Alla janym bu hojaýynlaryň aýdany dogry bolup çykdy-ow. Bu oglan dogrudanam gaçgak biziň gulumyz diýip, öz dillerinden hat berdi, dogry bolup çykdy-ow, eýýäm gaçypdyr-aý, eli daňylan bolsa diýip. Bijaý gahary gelip kerweni saklady, hyzmatkärlerine buýurdy, Bu oglan ýere giren bolsa, gulagyndan çekiň, asmana uçan bolsa, aýagyndan çekiň, derrew tapyň. Hä, hyzmatkärler näme, gumuň içinde bir gaçamaga ýeri ýok, ulakan agaç ýok, hemme ýeri gözläp çykýar, Ýusup jan zym-zyýa ýok. Ahyr uzyn bir hyzmatkär barmyşyn, gara pereň daýaw pyýada içinden oýlandy, Alla janym, şu bir adam. Bir zatdan gaçsa, bir zady penalaýan bolsa şu öwlüýäni penalaýamyşyn. Gel şu goramçylygyň içinde bukulan bolamasyn diýip. Şol gonamçylygyň içini gözlemäge aýlanşdy, uzyn-uzyn ýylgynlaram häki Gulam Betjäniň didine gelýämiş. Şolar ýaly daýaw adam. Barsa görse, Ýusupjan bir gubyry gujaklap ýatyr, gollary arkasyna bagly. Häki eli daňyly oglany goltugyna alyp, gulak çekgesine bir şapbat bilen bir taşlady. Ýusupjan şol enesini ýatlap aglap ýatansoň ýüregi ejizlän ekeni. Öň köp-köp horluklara çydady, hiç naýyrza bolmady. Emma şol guluň uran şapbadyny artykmaç görüp, Eý, Hudaýjan, ejemiň owazyny eşidip, ýüzüni göremakdym, owazyny eşidip, al bimar bolup ýatan ýerimde şu bendäň maňa bir şapbat urdy diýip zar-zar aglaberdi. Allatagalanyň bu işlere gahary gelip, al perman berdi, bulutlar şiddetlenip, ýel turup, düýeleri o ýana-bu ýana zyňyşdyryp, adamlar bagryny ýere berip ýatyberdi. Mälik söwdagär gygyrdy, Eý, hyzmatkärler! Derrew päliňizden gaýdyň, kim näme günä eden bolsa, derrew toba ediň. Biziň üstümizden bir bela-beter indi. Onda söwdagäriň hyzmatkärleri aýtdy, Al aga, biz-ä bir agyr günä edemizak, näme edenimizi bilemizak, toba etdik, ha-ho, toba etdik hemmesi. Oňa çenli häki uzyn hyzmatkär Ýusup jany goltuklap geldi, Al Mälik aga, näme günä eden bolsam men etdim. Şu oglan gaçyp bukulyp ýatan eken, gulak çekmegine bir şapbat çaldym, bir zat, bir zat diýip zeýrendi. Şondan soň näme bela bolsa şondan soň boldy diýdi. Mälik söwdagär bildi bu oglan şol düýşünde gören oglany. Bihal oglan däl bi. Derrew Ýusup janyň goluny çözüp, Aý, oglum Ýusup jan, sen meni bagyşla. Men seni düýşümde görüp alty ýyldan bäri seniň soragyňdan gezip ýördüm. Ýalňyşmaz ýazmaz bir Allanyň özi. Menem ýalňyşdym oglum seni tanaýmadym diýip Ýusup jandan günäsini sorap şu ýerde. Hakyň dergähinde ýaman iş etdim. Günähimi bagş ediň eziz soltanym. Göýi pasly bahar we gyş etdim günähimi bagş eýle eziz soltanym diýip bir. Heý Alyhy Hakyň dergähinde ýaman iş etdim men-eý. Heý al günähim bagş ediň eziz soltanym gel, eý soltanym gel. Heý al göýi pasly baharymny gyş etdim günähim bagş ediň eziz soltanym gel, eý gel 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 gel. Heý ar owal düşde görüp seni sorardym, Her ülkede hekaýatyň kylardym gel, kylardym, kylardym gel eý, kylardym. Birnäçe ýyl seni istäp gezerdim gel, gezerdim, Günähim bagş ediň eziz eý, soltanym gel, soltanym eý, patyşahym. Heý, al Mälik aýdar günälerim geçilsin gel oho-ho-oý. Heý, dünýäniň rahmeti her ýan saçylsyn gel, saçylsyn, seçilsin weý-eý. Heý, al doga kylyň ýeriň ýüzi açylsyn, günähim bagş ediň eziz eý-wiý. He, soltanym gel-eý, Ah, eserdeşim, deňim-duşum, baş ýoldaşym, eý-wiý, haýatym gel, öz atym gel, eý-wiý, dor atym. Berekella sag bol. Al bu gazal tamam etdi. Ýusupjan içinden oýlandy Allajanlar birer gyrylsa menem gyrylýanow. Hemmämiz bile horlanýas. Eý, Hudaýjan! Şulaň tobalaryny kabul edip günälerini geçewer diýip dileg etdi. Allatagalaň gudraty güýçli bulaň günälerini geçdi. Ýeriň ýüzi düzleşip öňküdenem abadançylyk boldy. Al hemişe Mälik söwdagäriň düýeleri Kengan bilen Müsür ýurdunyň aralygy alty aýlyk ýolmuşyn düýeleriniň birnäçesi ýolda horlanyp, ýolda galyp, adamlarynyňam birnäçesi heläk bolyp bararmyş. Bir gezek Allatagaladan bir bölek buluda perman boldy, şular nirä barsa şonuň üstünden saýa salyp gitdi. Allanyň emri bilen şol yssy ýurtda bulut bulaň üstünden nirä barsa bir ädim süýşse buludam süýşüp saýa salyp baryberdi. Ýusup jany derteň-degerteň geýindirip, hemmesi hyzmatynda bolýup, bular az ýöräp, köp ýöräp Müsür ýurduna şady-horramlykda barybersin. Adamlar semrip, ýüzi agardy, düýelerem semredi. Al indi bular barybersin, indi habary kimden al, habary Mälik Magryp Zemin diýen bir ýurt bardy, habary şondan al. Magryp Zemin diýen ýurduň patyşasyna Mergup patyşa diýerdi. Munuňam bir gyzy bardy, adyna Züleýha diýerdi. Züleýha diýen bendäni Allatagala dünýä inderende Ýusup jan üçin inderenmişin, emma bende bolsaň näme takdyry, öňden geljegi bilmeýäň. Züleýha jan 19 ýaşynça her ýerden şazadalar, ýagşy-ýagşy ýigitler gudaçylyga geldi diýe birine-de razyçylyk berenak. Özem şeýle bir äpet owadan zenanmyş. Bir zada garaşýan ýaly bolup gezip ýör. Günlerde bir güni öz-özi oýlandy Alla janlarym Şol wagty gyzlar on alty, 17 ýaşda durmuşa çykarmyşyn. Men 19 ýaşadym. Hiç kime göwnüm ýetmez ýaly bolup otyr. Alla janym meniňem takdyrymda biri barmyka diýip. Şol oýlanyşyp ýatdy. Şol gije Allanyň gudraty bilen Ýusup jan dişine giriberdi. Dişinde bir sahypkyran oglan otyr. Çökdüşip otyr. Ýüzüniň nurundan älem-jahan röwşen alyp dur. Züleýha jan düýşünde sorady, Eý, oglan! Men saňa aşyk boldum. Meniň düýşüme girip meni bimela etdiň. Haýsy bagyň güli sen? Haýsy gülüniň bilbili sen? Onda Ýusup jan aýtdy, Meni tapjak bolsaň Müsür ýurdunda Müsür Azizi diýen adamyň öýünden tapyň diýip. Züleýha jan düşündi. Şeýdip Ýusup jan gözünden gaýyp boldy. Züleýha jan garsa ýerinden turdy. Düýşüni yzarlap gördi. Özüçe ýordy, Alla janym bu oglanyň ady Müsür Azizi bolmaly. Aziz diýse Aziz eken. Al, adyny aýtmady, Müsür Aziziniň öýünden tapyň diýen, şo öýüň eýesi şol bolmaly diýip paýyr hiç zatdan bihabar gyz. Şol aşygy bikarar bolup, Allatagalanyň tarabyndan ýüregine yşk söwdasy düşdi, iýmän-içmän saralyp-solup, başyny ýassyga goýup ýatmaga aýlanyşdy. Emma enesi aýatda ýokmuşyn, atasy gelip, Mergup patyşa. Sorady, Eý, gyzym, başyňa näme külfet düşen bolsa, maňa beýan et. Onda Züleýha jan aýtdy, Ata jan, men utanyp ýatyryn saňa aýtmaga. Utanma, aýt, gyzym. Hem eneň, hem ataň ornunda bolup soraýyn. Züleýha bibi aýtdy, Men düýşümde bir oglana aşyk boldum, ata. Yşk derdine ýolugdym diýip, atasyna zar-zar aglap beýan edip, Akyl-huşum aldy bir peri-peýker. Gaçyrdym gül üzmän täze bagymdan. Serwi-kat gül ýüzli lebleri şeker öpmedim müşk ysly al ýaňagyndan diýip duran eken. Al Pirjan. Hä ara. Mutlu doralar buralar. Mutsuz diýä. Heý, akyl-huşum aldy bir peri peýkewi, Gaçyrdym gül üzmän täze bagynda, Eý, bagynda, ho-how, bagynda. Serwi-kat gül ýüzli lebleri şeker, Eý, gel şeker, öpmedim müşk ysly al ýaňagyndan haly. Heý, ar pida kylsam onuň ýolunda janym, Gitdi meniň elimdäki myhman, eý. Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Heý, al eşit arzyn Züleýhanyň ezizim, Sözde sözlär sözüm hem görer göze, Eý-wiý, gel göze, ho-hom, ge-he-hel gözüm, Eh-weý-eý, ge-he-hel gözüm, ge-he-hel gözüm. Tagfyr oldy aýralykdan gül ýüzüm, gül ýüzüm, Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Ah leýleý, weýran leýleý, Gel leýleý, weý gel leýle, ha gel leýle, o-o-o-o gel leýle, u-u-u-u gel leýle, weý ha leýli. Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Näme boldy? Züleýha jan aýt, Eý, ata, men bir ýigide aşyk boldum. Adyny, ýurduny bilýemok. Ady Müsür Aziz ekeni. Ýurduny bilmeýän. Al onda Mergup patyşa begenjine aýtdy, Gyzym, şu oglana aşyk bolanyň çynmy? Hawa. Içinden oýlandy, Allajanyň Müsür Azizini Mergup patyşanam patyşa bolansoň tanaýan ekeni. Müsür diýen bir ulakan ýurt bar, şunuň patyşasy Müsür Aziz diýip atlandyrar ekeni. Emma 50 ýaşyndan agan adam, onda-da näme gyzymyň özi aşyk bolan bolsa, Al muňa berip dynaýyn gyzymy, patyşaga barsa näme armanym bar, başga bir ýat bigana aşyk bolan bolsa näderdim, ýekeje perzendim diýip, Mergup patyşa razy boldy, gyzym sözüňden dänmeseň, şol oglan diýeniňi men tanaýan, şoňa habar özüm goýberýän. Hop, ýagşy diýip, Züleýha jan begenip oturyberdi. Mergup patyşa hat ýazyp goýberdi. Hatyň manysy şeýlemişin. Eý, Müsür azyz patyşa! Meniň bagymda açylyp oturan bir gül bar. Adyny Züleýha diýe, özi 19 ýaşynda, şuny özüňe rowa görseň, saňa ýan ýoldaş edip berjek Mergup patyşa diýip, yzyna möhürini basdy diýýär. Ýolbelet alyp gidiberdi. Emma habary kimden al, Müsür azyz patyşadan al. Müsür azyz patyşa 50 ýaşdan agyp, elli bäşe golaýlap, pälinden gaýdyp, sohy donuna girip, sakgallary ösdürip, tagta rowanyna başga hiç zat bilen Hoşy bolman, öz tagtynda arz sorap oturanmyşyn. Emeldarlar aýtdy, Tagsyr patyşam, Magrypzemin diýen ýurtdan bir habarçy ilçi gelip dur, bir hat äkeldim diýip aýdýar. Uruş, sögüş, gykylyk ýok, biýak diýdi. Onda oky diýdi, ýere bakyp oturan patyşa. Häk haty mürze alyp okap başlady. Hatda näme ýaňky aýdylan gürrüňler bar. Müsür azyz patyşa, salowmaleýkim! Meniň bagymda açylyp oturan bir gül bar, adyna Züleýha diýýär. Özem 19 ýaşly, düýşünde görüp saňa aşyk bolupdyr, eger özüňe rowa görseň, şony saňa ýan ýoldaş edip berjek diýip möhürini basypdyr. Müsür azyz patyşa häki gürrüňi eşidip, ýerinden tisginip turdy, ýene lapyr-lupur oturdy. Al, ýene bir gezek oky diýip perman berdi, ikinji gaýtalap okady. Patyşa içinden oýlandy, Alla janlarym, 55 ýaşyma golaýladym, şonda-da 19 ýaşly gyzyň düýşüne giren bolsam, gaty ir sohy bolupdyryn-ow, gaty ýalňyşypdyryn diýip, ýüwrüp aýnanyň agzyna bardy, görse ýüzi-gözüni tüý basyp gidipdir, sakgaly guşaklygyna ýetipdir. Özem çalaryp agarypdyr. Derrew hyzmatkärine gaýçyny getirip saldy gaýçyny sakgalyň gylla ýarsyndan. Tutyp gördi, ýarym garş ýaly bolup dur, hälem kän boldy diýip, iki barmak galynça gyrçady. Ýene-de boýagçylara äkelip, sakgalyny-saçyny boýatdy, däldirän ýaly boluberdi. Wezir-wekillerim nä, patyşa bir zat diýse, gepläp sesini çykarybilenak. Derrew yzyna hat ýollady, Şo Züleýha diýen gyzy derrew maňa ýollaň, özüme ýan ýoldaş edip almaga razy diýip, möhürini basyp hat berdi. Mergup patyşa pahyr näme, gyzy bilen hoşlaşyp, 40 sany kenizini, enekesini goşup, Müsür ýurduna ýollap goýberiberdi. Az ýöräp, köp ýöräp Züleýhajan Müsüre geldi. Müsür azyz patyşa 40 gije-gündiz toý berip batyr. Züleýhajanyň gözüne toý görnenok. Ol ýurduň däbinde 40 gije-gündiz toý sowlansoň, kyrkynjy gije. Şol oglan bilen gyza nika gyýyp, bir jaýa salarmyşyn. Ahyry ol kyrkynjy gije-de gelip ýetdi. Züleýha jan kenizleri çykyp gitdi, enekesi bilen sabyrsyzlyk bilen garaşyp otyr, şol düýşümde gören oglan haçan gelerka diýip. Birazrakdan saçy, sakgaly, murty, gaşy goşulan bir aksakgal biri geliberdi. Züleýha jan aýtdy, Eneke jan, bu uýatsyz adam kimmi, birugsat bir ýere giriberdi-ä bi. Onda enekesi aýtdy, Şu ýurduň mollasy saňa nika gyýmaga geldi. Pyýada kazy ýok, ýeňňe ýok, öz dininde bir zatlar samyrdap, daşyndan bir zatlary aýlap, nikasyny gyýyp gidiberdi. Ikinji Müsür Aziz patyşa girdi. Züleýha jan aýtdy, Eneke jan, indi bu sakgally kim, pyýada kazymy ýa kim bolýar? Bu seniň şol söýüp, aşyk bolup, düýşüňde görüp gelen adamyň Müsür Azizi diýen patyşa bolýar gyz. Onda Züleýha jan bir ah tartdy, agzyndan ot syçrady. Enekesiniň boýnundan gujaklap, möňňürip aglamaga aýlanşdy. Waý, eneke, men özümi öldürjek. Men bular ýaly, orta ýaşly adam göremak, ýüzünden nur saçylyp duran, raz jahyl ýaş ýigit gördüm diýip, özüni öldürip, gözüni çykaryp barýar. Enekesi oýlandy, işler bulaşyp barýar. Alla janym, menem bir başymy gutaraýyn, bu bendäniňem takdyryny ýazgyt näme bolsa görer diýip. Gyzym sen meniň gepime şu wagta çen ynandyň saňa bir gürrüň aýdaýyn diýdi köpeginiň kempiri. Züleýha jan diňläp oturdy. Şu düýşi ýarym gije gördüň näme howwa. Onda sen birazrak tagapyl et. Gije ýarymdan agandan soň şu 55 ýaşly patyşa ýaş oglana öwrülen bolamasyn diýdi. Şeý diýensoň näme Züleýha janam alajy gurdup oturan gyz enekesiniň gürrüňine ynanyp Enekesem şol gözýaşyny azajyk kepiden wagty meýdana çykyp gaçdy. Şol Müsür azyzy patyşa bilen ýüzüne seredip otyr. Patyşa pahyr Züleýha bibiniň owadanlygyny görüp, mundan çusdy basyp, agarmadyk tüýleriniň jemem şo gije agardy, eger-eger ýaş ýigide öwrülibermedi. Emma Allatagalaň gudraty bilen Züleýha bibiniň keşbinde, suratynda Allatagala bir perileň birini goýbertdi Müsür azyzy patyşanyň ýanyna. Müsür azyzy patyşa bilen şol perizat är-aýal bolup ýaşaberdi. Züleýha jan tamyň bir burçunda oturyp şeýdip uklap ýatyp gününi geçiriberdi bular. Müsür azyzy patyşa bilen Züleýha jan är-aýal bolmady, ýagny ýaradylanda Ýusup jan üçin ýaradylanmyşyn Züleýha bibi. Allatagalaň gudraty güýçli. Al bular beýdip ýaşabersin. Emma Züleýha jan günde enekesiniň ýanyna baryp zar-zar aglaýar, zagpyranyna sarylyp solup ýör. Habary kimden al, Mälik söwdagärden al. Mälik söwdagär Ýusup jany alyp, Müsür ýurduna bardy. Üç-dört gün dem-dynç aldy. Ýusup jany ýanyna çagyryp sorady, Eý, oglum Ýusup jan! Seniň hojaýynlaryň dilinden hat ýazyp, yzyna möhür basyp, biziň gulumyz diýip hat berdi saňa. Şo seň dokumendiň bolýar. Al indi şolardan gorkunjyňa sesiňi çykarman duran bolsaň, eneň-ataň bar bolsa, şol ýigitleriň guly däl bolsaň, onda maňa aýt, men toý tutup özüme seni ogullyk edip aljak. Eger dogrudanam şo ýigitleriň guly bolsaň, onda men seni bazara çykaryp satmaly bolýan, däp-düzgün şo bolýa diýdi. Ýusup jan aýtdy, Mälik söwdagär aga, sen meni arkaýyn satyber, biziň hemmämiz Allatagalanyň guly bolýas diýdi. Mälik söwdagär özüçe düşündi, Alla janym bu oglan men pylanynyň guly bolýan diýmäge utanyp, men Allaň guly bolýas hemmämiz diýip aýdyp dur-ow. Bu sahypkyran owadan oglany mundan beter gynamaýyn, gel muny çykaryp satyberäýin diýip gynana-gynana bazara çykardy. Hemme adamlar gelip Ýusup jana hyrydar boldy. Mälik söwdagär elinden çykarjak däl asly niýeti. Jar çekdirdi, Bir ulakan terezim bar, şuny bazaryň ortarasynda gurýan. Bir tarabyna Ýusuby mindirýän, bir tarabyna altyn-kümüş balyk basýan. Kimde-kim Ýusubyň agramyna deň baýlyk çekip berse, şu Ýusuby şoňa satýas. Bolmasa satjak däl. Emma ulakan-ulakan baýlar oýlanyşyp görýär, hazynasyny ölçerip-döküp görýär, adamyň agramyna deň çekmäge puly ýok. Bu habar derrew patyşaň gulagyna ýetdi. Patyşa içinden oýlandy, Alla janlarym, 55 ýaşan wagtym 19 ýaşly Züleýha düýşünde görüp aşyk bolup geldi. Herki patyşalar öz ýan ýoldaşlaryna gymmat baha sowgat alyp berýemiş. Menem şu agramyna deň gyzyl çekilýän oglany Züleýha jana alyp bersem niçik bolarka? Züleýha jana habar goýberdi, şo oglany baryp görsün, eger göwnüne ýoksa men şony alyp berjek. Züleýha jan äriniň göwnünden geçibilmän, çadyryna münüp, hyzmatkärlerine göterdip, enekesini ýanyna alyp bardy. Gazyny ýakyp goýamadyňyz-a, bokuldygy bok barýar-aý. Äý, ýapyşanok. Hal bazara baryp gördi. Bir oglanyň ýüzüne perde çekip otyrlar, perdäni aýryň diýip perman berdi, perdäni aýyrdylar. Görse şol düýşünde gören oglany otyr gul bazarynda. Züleýha jan zar-zar aglap enekesiniň boýnundan gujaklap aglady, Eý, eneke jan, meniň bagtym gara boldy-ow. Hä, näme boldy gyzym? Ynha meniň düýşümde görüp aşyk bolup ýören ýigidim, hol gul bazarynda oturan ýigit. Onda enekesi aýtdy, Eý, gyzym, seniň bagtyň gara däl eken, seniň gaýta bagtyň açylmaga aýlaşdy. O niçik o? Al, äriň saňa şu oglany satyn alyp berjek diýip dur. Agzyndan sypan wagty gasyr-gusur al. Osaň özüňe hyzmatkär edip bellese, äriň näme gije-gündiz yzyňa düşüp ýörmi? Äriňden ogryrak myrat-maksadyňa ýetiberiň diýip maslahat berdi enekesi. Züleýha janam näme, enekesiniň gürrüňine ynanyp, baryp Müsür azizi patyşaga aýtdy, Şu oglan göwnüme ýarady, hyzmatyma alyp berädi. Köp-köp patyşalar ýanýoldaşyna hyzmatkär oglanlary kän alyp berýän ekeni. Gulam betjeleri. Patyşa ýedi gat hazynasyny açdy, gulam betjeleri pul daşamaga aýlanyşdy, Mälik söwdagär ulakan terezisini gurdy, bir tarapyna Ýusup jany mindirdi, bir tarapyna patyşanyň altyn-kümüşini basmaga aýlanyşdy, emma şol Ýusup jan agyr gelip dur. Näçe altyn-kümüş teňňe bassa-da, dogry geliberenak. Emma dünýäde Pygamberleriň agramyna dünýäniň puly altyn-kümüş deň gelmeýärmişin. Muny Müsür ýurdunyň halky näbilsin? Ýusup jan bilip otyr. Hyzmatkärleriň birine aýtdy, maňa hiç kime bildirmän, birazrak kagyz bilen bir galam getir. Aýdan zadyny getirip berdi. Şol kagyzyň ýüzüne bir dogany ýazdy, şuny şol gymmatbaha daşlaryň arasyna salyp gaýt. Häk hyzmatkär baryp kagyzy şol daşlaryň arasynda goýdy, terezi gyl ýarman dogry gelip duruberdi. Patyşanyň emeldary Mälik söwdagär bilen şapbatlaşyp Ýusup jany agramyna deň gyzyl çekip aldy. Mälik söwdagär zar-zar aglap ýene sorady. Al, oglum Ýusup jan, maňa gulak as. Ýene-de aýdýan öňem aýtdym. Eger eneň-ataň bar bolsa, häki ýigitleriň guly däl bolsaň maňa aýt, eneň-ataň adyny eşdeýin. Onuň söwdamy pozaýyn, seni özüm ogullyk edip alaýyn. Onda Ýusup jan içinden oýlandy, Bu söwdagär bilen alty aý ýoldaş boldum, kän duzuny iýdim, gel muňa ýalan sözläp gitmäýin. Söwdagär aga saňa bir gürrüň bar. Sen söwdaňy bozma. Meniň takdyr maňlaýyma ýazylyp duran zatlar bolmasa bolmaýar. Emma sen söwdamy bozmaýyn diýip söz berseň, meniň enem-atam bar, saňa aýdyp gideýin ýalan sözläp gitmäýin diýdi. Altyn bolmasa eneň-ataň eşdeýin oglum aýt diýdi weli, Ýusup jan zar-zar aglap, Mälik söwdagäre asyl beýan edip, asyl peslini beýan edip. Asyl zadym meniň Ybraýym Halyl Mälik saňa bir-bir beýan eýläýin. Hakdan peýam getir oňa Jebraýyl atam Ýakup nebi aýan eýläýin diýip duran eken. Ol aýtsyn.